Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men sizi bu gün sentýabryň 22-sindäki geçiriljek proteste çagyrýan. Bu protest Nýu-Ýork şäherinde, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde sagat 9-da başlanjakdyr. Ähliňizi bütin Amerikanyň e, Amerikada ýaşaýan illeşlemmeziň ählisini bu proteste çagyrýan. E, bu protestde esasy ediljek talapnamalar şu syýasy tussagdaky biziň e, bennelemmizi boşatmaklyk barada bolar. Biziň ählimiz jem bolup bu syýasy tussaglary boşatmak barada çykyş ederis talapnamalar bilen. Biziň hiç birimizem gaýra durmaga hakymyz ýokdur. Sebäbi biz türkmen milleti Şol tussagdaky oturan her bir ynsan biziň öz doganymyzdyr, biziň öz garyndaşymyzdyr, birimiziň oglumyzdyr, birimiziň kakamyzdyr. Hemmämiz jem bolup şol proteste geleliň we şolary boşatmaklyk barada talapnamalar bilen çykyş edeliň. Onda ýene bir sapar gaýtalaýyn, sentýabryň 22-sinde sagat 9-da Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde Nýu-Ýork şäherinde. Bolýa adamlar, sag oturyň, ýene görüşeris.